Oňam bir sahabalaň biri aýdypdyr, Ýa Resulallah, men teberrük okyp bereýin. Inni uhibbu en etejemmele bi hamalati seýfi we bi gasli siýabi we bi husni şiraki we na'leýn we fi rawaýatil Buhari Tahawi en ýekune ra'si dehinen. Ýa Resulallah diýipdir. Men diýipdir, saçymy, ýüzümi ýuwup märekä çykanymy gowy görýän diýipdir. Hatda köwşüm owadan bolanyny gowy görýän diýipdir. Hatda köwşümiň bagy bar daňylýanja nahjazy. Şony owadan daňamda gowy görýän diýipdir. Saçym ýaglyja bolup çykanymy gowy görýän diýipdir. Hatda gylyjymyň tutýan ýerim dagda şoň nahjazlary sallanyp durka şony owadanlap goýanymy gowy görýän diýipdir. Onda men-de şol mutekepbir boldugym bolýamy diýipdir. Ýaňky gürrüňde owadan zat, owadan eginbaş, arassaja bolup çykanymy gowy görýän diýipdir. Pygamber jan näme diýipdir? Ah, dermanlaň dermany näme diýipdir? Leýse zälike a'ni. Oň işgäli boljakmy? Ol-a gowy zat diýipdir. Men ony aýdamak ki diýipdir. Men ony aýdamak ki diýipdir. Onda ýa Resulullah nämäni aýtýaň sen diýipdirler. Derman aýdypdyr, Men sefiha anil hakky we gamasan nase. Iki alamat bolmaly däl diýipdir. Ine bizden çürim gerek gürrüň. Egin-başyň, maşynyň, öz ýüzi-gözüň näçe owadanly erki adamlardan çürim, erki adam bolsa, zenany zenanlardan çürim. Ýöne iki zat bolmaly däl diýipdir şol adamda. Biri, Men sefiha anil hakky. Kän okymaýyn wagt daralyp barýar. Ýa Resulallah, Sefihe anil hak diýýäniň näme diýipdirler. Derman Resulallah jan aýdypdyr, Ýagny şo eginbaş, şo gowy maşyn menen, şol tipiň menen märekä çykaňda, birine-de bergiň bar bolsa, hamana, şuny Resulallah düşündirýär-ha, birine-de bergiň bar bolsa, oam saňa bir özüňden kiçeňräk, gelşiksizräk biri, Heý, agam, sen palanyýa bergiň bar, Hudaýdan gork diýse, Indi sen gowy egin-baş bilen, tipiň menen barýaň-da. Indi Hudaýdan gorkmalyny senden öwrenmeli boldummy diýseň, şu bolmadygy diýipdir. Bolýa, bolýa, çäşim diý diýip aýtsyn diýipdir. Tekepbirlik etmesin diýipdir. Indi sen Hudaýdan gork, sen şu bendäň bergisini, algysyny ber diýýäň-de, oňam şonda ýaňky hamana sen Bergili-la tarapa, şu eginbaşyňa, şu maşynyňa, şu owadanlygyňa aldanmany, şikes aýtmaly däl-de. Indi Hudaýdan gork diýip, men senden eşitmeli boldummy, maňa ahun syraýaňmy, şikes aýtmaly däl. Ýa Resulallah, ikilenji alamaty näme? Men gamasan näse. Gamasan näse näme? Bir ýerde üýşüp duran bolsa bir kärger, garyprak, gelşiksizräk adamla ne şolara salam beresi gelýär, ne salamyny alasy gelýär, ne şolaň arasynda oturasy gelýär. Şi ikisi bolsa şol adam basym ýykylar, ýere girer şol adam diýipdir. Resulullah aleyhissalatu vesselamyň sahyh hadysda aýdýan sözi şu. Aňsatjak, kyn zat däl. Hile erkek oglan uşak bilen düşündirmeli zat. Gelin bolmaka gyz oglanlarymyza, hanabadamyza özümiz aýdyp bilmesek zebt bolupdy. Hökmänlik eşitdirmeli. Şony din terbiýesi bu gürrüň. Bu ynsanyň zindigilerini we imanyny çaýkap duran gürrüňlerden haber. Adam özüni nämika diýmez ýaly, näme adam nämika diýer ýaly, özüniň sowadyna, gelşigine, malyna, hatda ylmyna, hatda ylmy, ylmy dini-de bolsa, aldanmana ejazasy ýok. Tekepbirlige ejazasy ýok. Tekepbirlige hiç ejaza ýokdur. Eger ýeriniň ýüzüge eýleseň ders, Tekepbür bolmagul, bolgul Huda ters. Eger ýeriniň ýüzüge eýleseň ders. Hamana seň bir minberiň bar, tamam adamlara ders berýäň-da. Eger ýeriniň ýüzüge eýleseň ders, tekepbür bolmagul, bolgul Huda ters. Tekepbür bolma diýipdir. Eý jemagatlar! Bir öwlüýalar geçipdir, bir ulamalar geçipdir. Wagyz mejlisine 30 müň nefer, 50 müň nefer adam üýşýärmişdik. Kän adamlar üýşýärmişdik wagzyna. Onda alym adam Hudaýdan gorkýanmyşdyk, kän adamlar daşyma üýşende men allanamaýyn diýip. Tekepbürlik meň ýüregime düşämasyn diýip. Gör Allaň dostlaryny. Ohm wagza girmäkä beýräk kenara çekilip ýekeje özi halwat edip, sellesini aýryp, Allaň azamatynyň beraberine kellesine gum guýýarmyşdyk. Hudaýa men şil adamdyryn. Hudaýa men ejizdirin. Hudaýa men pesdirin. Hudaýa men hiç zat däldirin. Hudaýa sen nemet beripdirsiň maňa. Men aýtmaly edipdirsiň. Aý bir wezipe bilip aýtýan-da. Hudaýa tekepbirlik edamaýyn diýip, kellelerinden gum guýýanmyşjyklar. O märekä gelýänçä ýene kellelerini ýuwuşdyryp arassalap, märekä gelip nesihat aýdýanmyşjyklar. Allaň dostlaryny gözle. Edip pespälçilik etişlerini gözle. 70 müň, 50 müň nefer daşyna alyp otyrlar. Emme Allah Tagalaň azamatynyň beraberine Allaň yzzatyny we Allaň dininiň yzzatyny saklaýan müşrikler ogrynça etse-de taryhda şo gürrüňler galypdyr. Hak Resulullah aleýhissalatu wesselamyň ummatynda beýle dag ýaly beýik ynsanlar bolanlygyny ine eginbaşyň gürrüňiniň içindedi. Bes owadanlyk, gelşik belli dämi näme diniň gowy görýän zady. Tekepbürlik bolmaly däl. Fahr üçin bolmaly däl. Erk adam erk adamlaň arasyndan çürim bolmaly. Zenana zenanlaň arasyndan çürim bolmaly.